Bosniýanyň paýtagty Sarajevada döwlete değişli bolmady guramalaryň meýletinçileri ýaşaýjylara howanyň howply derejede hapalanmandan gorunmaga ýardym bermek üçin ýüz maskalaryny paýladylar. Bosniýanyň häkimetleri mekdepleri bir näçe günlük yapdylar. Şeýlede şäherdäki goý tüsse zerarly Sarajewa gelýän we gidýän uçar reisleriniň bir näçesi soňa goýuldy. Bosniýada başga bir näçe şäheriň şol sanda Zenitsanyň ýaşaýjylary howanyň aşa derejede hapalanmandan ejir çekýärler. Bosniýada howanyň hapalanmagyna sebäp bolan esasy mesele ýaşaýyş jaýlarynda we zawodlarda ýakylýan kömürdir. Pakistanyň Tire taýpalar regionundan gelen atletler ýurduň Demirady Günwatarnaky Peşawar şäherinde atletleriň ýarşynyň açylyş dawarasyna gatnaşdylar. Bu çäre 1500-den gowrak türgen gatnaşýar. Gurun edilýän dawaranyň dowamında Pakistanyň häkimetleri Demirady Waziristan sewitinde täze sport stadionunyň guruljakdygyny ma'lum etdiler. Siz Adatlyk radiosynyň şu günki täzelikler bilen tanyş boldunuz.